Aşgabatda Türk vizasyny ýüz tutýan türkmenistanyň bir näçesi soňky wagtlarda bu ýurda viza almak üçin özlerinden uly möçberlerde paranyň soralyp başlanan aýdýarlar. Ýa-ni ýakina Türkiýe Respublikasynyň syýahatçylyk vizasyna ýüz tutan bir türkmenistanly vizanyň bu görnüşini almak üçin özünden $2200 möçberini paranyň soralanyny gurrun berýär. Onu 5 gün möhlet bilen Istanbula gidip gelmekçi bolan beýleki bir türkmenistanyny viza tüzetmek üçin özünden $1500 möçberini goşmaça tölegin talap edilenini aýdýar. Viza gullugynyň işgärleri $200 tölegi geçireniňiz bilen viza haýyşlaryňyz kanagatlandyrylmaýar diýerler. Olar hamala bu bir adaty talap ýaly para soraýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Türkmenistan aýdýar. Öňler tans üstü bilen para alşardylar. Inni araçkem gerekdäl. Göni bazardan haris satyn alan ýaly viza işgärleri bilen gurlaşyp Türkiýe Respublikasyna viza satyn alyp bolýar. Diýip beýleki bir Türkmenistan aýdýar. Aşgabatda Türkiýe vizalaryny ýüz tutmalar Gateway International kompaniýasy tarapyndan kabul edilýär. Azatlyk radiosy bu kompaniýanyň işgärlerinden viza meseleleri boýunça resmi tesbir alyp bilmeýär. Türk vizalaryny ýüz tutan türkmenistanlara görä gullugyň işgärleri soralyan paranyň raýatyň Aşgabat halkara howa mendirine pasport barlygyndan päsgelçiliksiz geçirilmegini hem öz içine alýanyny we muny kepillendirýänini aýdýarlar. Türkmenistan raýatyň pasportyna daşary ýurt döwletleriniň vizalary bolanyny hem bu onuň ýurtdaşyna syýahat etmegine ruhsat berilejekdigini aňlatmany bilýär. Migrasiýa işgärleri wagtyl hiç ile düşündürüş bermeden raýatlaryň ýoluny baglap bilýär. Türk vizalaryny almakda paranyň sorulmagy bilen bagly meseleler soňky wagtlarda sosial media ulanjylar tarapyndan hem gozgalyp başlandy. Özüniň Liwap welaýatynyň bolan aýdýan 45 ýaşly bir türkmenistany denan bu mesele boýunça geçen hepdede TikTok ulgamyny paýlaşan postuny Türk prezidentine şikayet bilen ýüzlendi. Ol öz çykyşyna Türkmenistanyna Türk vizalarynyň berilmegine paranyň sorulýanyny aýdypdyr. Bu video gysga wagtda degişli TikTok hasabynyň podurup aýrylypdyr. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu video ýüzlenmäniň türkmen hökümetleriniň talaby esasyna aýrylanyny aýdýarlar. Türkiýe 2020-nji ýylyň sentýabr aýyna Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistanyň raýatlaryna degişli vizasy syýahat düzgünini ýatyrdy. Ondan da türkmen raýatlar 2007-nji ýyldan bäri bu ýurda bir aý möhlet bilen vizasy syýahat edip bilýärdi. Şol wagtlar Aşgabatda türk vizalaryny ýüz tutulmagyna ýardam berýän Gateway International kompaniýasynyň şahamçat açyldy. Wagtyň geçmegi bilen türk vizalaryny almak boýunça türkmenlerden talap edilen resmi namalaryň sany artdy. Bu ýagdaý türkmenleriň syýahat mümkinçiliklerini çäklendirdi. Häzirki wagtda viza üçin talap edilen resmi namalaryň sany 18 resmi nama çyny baryp ýetýär. Bu resmi namalaryň sany bu vizalaryň görnüşine laýyklykda üýtgäp bilýär. Aşgabatda viza merkezining resmi web sahypasyna görä Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe syýahat etmek üçin syýahatçylyk, saglyk, biznes, maşgala, student we iş ruhsaty ýaly vizalaryň 12 görnüşine ýüz tutup bilýär. Bu ýurda syýahat etmek isleýän türkmenistanlylar Aşgabatda diňe degişli kompaniýanyň üstüren vizalary ýüz tutup bilýärler. Türk konsullugy öz başlyk ýüz tutmalary kabul etmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu kompaniýanyň ýerleşýän binasynyň öňünde türk vizalaryny ýüz tutmak isleýän adamlaryň nowbatlarynyň emele gelýändigini habar berýär. Binanyň öňünde uly nowbatlar bar. Adamlar maý aýynyň ahirlerine nowbata ýazylýarlar. Para berseň nowbatsyz viza almak mümkinçiligini döredip berýärler. Diýip viza nowbatyna garaşýan bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşikde aýtdy. Türk vizalaryny almakda uly möçberlerde paranyň sorulmagy bilen bagly habarlar şu günler Türkiýede köpçülikliň protestleriň dowam edýän wagtlaryna gabat gelýär. Ýatdasak Türk häkimetleri Istanbul şäheriniň häkimi Ekrem İmamoğlu'ny korrupsiýa aýplamlary boýunça tutsuk etdiler. Munyň ideýany ýurtda köpçülikliň protestler tutuşdy. We şu günler bu protestler henüzem dowam edýär. 2 ýyl odol girdilen viza düzgünlerine garamazdan Türkiýe Türkmenistanyň syýahat edýän iň esasy ugurlarynyň biri bolmagyny galýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň mundan odol çap eden sanlaryna görä bu ýurtda 200 000 çemeti Türkmenistany kanuny ýaşaýyş ruhsatnamasy bilen ýaşaýar. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalar bu ýurtda bir kanuny ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanyň sanynyň has köp bolanyny aýdýarlar. 22 martda Türkmenistanda ähli halk bağ ekmek çäresiniň ýazky mögsümi geçirildi. Bu çäre döwlet emeldarlary bilen bir hatarda büdjet işgärleriniň we talip ýaşlarynyň müňlerçesi mejburi gatnaşdyryldy. Ahal welaýatynyň merkezi şäheri Arkadagdaky çäre gatnaşan talipler 12 sagatlap çöreksiz suwsuz saklanandyklaryny, hajathana zerurlyklaryny açyk meýdanda berja etmeli bolandyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 24 martda paýtagtdan maglumat berdiler.
Ýokary hujaýlarynyň talyplary daňdan sagat 4-de institutlarynyň we universitetleriniň umumy ýaşaýyş jaýlarynyň öňüne düzüldiler. Soňra olary sargylan awtobuslara mindirip arkada şäheriniň daş töweregine bagy kilmeli ýerler eltdiler. Olar ýerden sagat 5-de elleri pili bedreli we süýseli taýin derejesine hatara düzüldiler. Dip paýtagtly talip anonimlik şertinde gurrun berdi. Şondan soňra talipler ýokary derejeli guramaçylaryň görkezmesi boýunça bag ekmek çäresine girişdiler. Her bir taliba pürlü bag nahallarynyň 25 sansyny ekmeklik buýruldy. Gyýylaryň köpüsi baglaryň aşagyny, köçeleri arasalamak işlerine çekildi. Ýöne bag ekisiniň gatnaşan taliplara tiz ekip ýyzyna gaýdyp bolmaýanlygy duýduruldy. Ýagny hemmeler bir wagtda başlap, bir wagtda hem uturmaly diýdiler. Ýokardan ýowurun uturanlygy barada görkezme berilmezden taliplara bölünip berilen ýeri terk etmeklik gadagan edildi. Dip aşawadyň ýokary kujaýlarynyň birinde okuyan ýene bir talip anonimlik şertinde gurrun berdi. Munyň netijesinde talipler öýlen sagat 4-de awtobuslar gelýänçe bag nahallaryny ekmeli boldular. Bilim işärleri talipleri gelende bolşýaly gaýdýan wagtynda hem sanaw boýunça awtobuslary mindirdiler. Daňdan 4-de awtobuslara mindirilip getirilen we öýlen sagat 4-de ýene awtobuslara mindirilip ekdilen taliplere 12 sagatyň dowamyna suw çörek berilmedi. Olar ýanlary bilen getiren plastik gaplardaky suwlary guturan soň suwsuz hassa kösenýler. Olaryň agzlary kepäp, dodoklary gurudy. Dip aşawatly talip aýtdy. Talipleriň ençemesiniň tasdiklamagyna görä olar hajathana zerurlyklaryny açyk meýdanda berjaý etmeli boldular. Oglan we gyz talipler oglanlardan we gyzlardan aýlaw halka düzüp açyk meýdanda tebii hajatlaryny berjaý etdiler diýip talip belledi. Bu ýagdaýlar talipleriň hususanda birinji kurslarda okuyan oglanlaryň we gyzlaryň köpüsiniň arasynda oly nägelelik döretdi. Olar vilayetlerden paýtagta gelip okap bilim almaň deregine özleriniň çäreden çäre kowlup halis edilýändiklerini aýtdylar. Döwlet emeldarlary bizi içerki siýasat maksatlarynda ulanyp bilimden mahrum edýärler dip talipler öz aralarynda aýdyşýarlar. Dip talip belledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada ýurdun bilim ministrligi bilen habarlaşyp telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda ähli halk bag ekmek çäresi ýylda 2 gezek baharda we güýzde geçirilýär. Häkimetler bu çäräniň dowamında ýylda millionlarça düp bag nahallarynyň ekilýändigini aýdýarlar. Şu ýyl bu çäräniň ýazky tapgyrynyň dowamında tutuş ýurt boýunça agaç nahallarynyň 632.498 düýbi ekildi. Şeýle hem resmi mediýanyň maglumatyna görä seliýähler we tokoy zooloklaryny arasalamak, awadanlaşdyrmak işleri bilen birlikde jemi 2.260.836 düýp baga ýyda etmek işleri geçirildi. Bag ekişligiň paýtagty Aşgabatyň eteginde geçirilen dawarasyna prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Türkmen hökümeti we mediýasy bag ekişligi daşky gurşaw gorumaga gönüktirilen çäre hökmünde mahabatlandyrýar. Ýöne olar nahallaryň ýydegsizlikden gurap galmagy we olaryň talipleriň büdjet işärleriniň hasabyna satyn alynmagy barada hiç zat aýtmaýarlar. Şeýle-de talipleriň we büdjet işärleriniň bag ekişlige mejburi gatnaşdyrylmagy we bu çäräniň dowamında ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlar barada hem mesele gozalmaýar. Şu ýyl Mar vilayatynyň häkimetleri sebitde gyş paslynyň dowam edýändigine garamazdan bag ekişlik dawaralaryny 1 fevralda geçirdiler. Döwlet telewiziýasyna öňünden reportajlar taýýarlamak üçin geçirilen bu çäre hem talip ýaşlary, mektep okuwçylary we büdjet işärleri mejburi gatnaşdyryldy. Amerikan we Ukraina resmileri 23 martda Saudi Arabistanyňky gatnaw diplomatiýasynyň ikinji möhüm sessiýasynyň öňü syrasynda Amerikan we Rus wekilleriniň Ukraina urşundaky atışygy togtatmak üçin 24 martda geçirjek duşluklarynyň öň ýanyna Abşa resmiler bilen geçiren duşluklaryny tamamladylar. Washington topary Kiýewiň wekilleri bilen geçirilen gepleşikler barada badabat düşündürüş vermedi. Ýöne Ukrainanyň gorunmak ministri Rüstem Ömerow sessiýanyň konstruktiv ýagny gurucu we manaly häsiýetde bolanlygyny aýtdy. Ömerow
Facebook hesabyndaky ýazgysynda ara alyp maslahatlaşmalar netijeli we ünsli boldy. Biz möhüm meselelere şol sanyny energiýa meselelerine seretdik diýdi. Prezident Volodymyr Zelenskiýiň maksady bizim ýurdumyz we halkymyz üçin ahir netijede tutuş Ýewropa üçin adalatly we dogany parahatçylygy üpjün etmek. Biz bu maksady durmuşa geçirmek üçin işleýär diýip olaýtdy. Riyadda gepleşikler Abbasanyň ýolbaşçylygyna Ukraina urşundaky atysy betetme uğruna görülýän tagallalaryň möhüm bir pursady boldy. Odal iki taraplaryň gepleşikleriň dürli tapgyrlarynyň arasynda bir dünýada has köp ara kesme bolardy. Eger hemmeler bir ýerde bolsa, meseleleri has salt çözüp boljak. Saudi Arabistanyň paýtagtynda inni Abbasa we Rus resmiýetleriniň duşu geçirilmeli. Russiýanyň döwlet habar beriş serýisteleri Moskwanyň wekiliýetiniň gepleşik geçiriljek ýere 23 martda giýişlik gelenligini habar berdiler. New York Times we Reuters öz çeşmelerine salgylanyp Abbasa Russiýa gepleşiklerinden soň mümkin bolan alalaşyklary ara alyp maslahatlaşmak üçin Abbasa bilen Ukrainanyň wekilleriniň arasynda yeni bir duşuň bolup biljekdigini habar berdiler. Emma muňa garamazdan Rus we Ukrain gepleşikçileriniň Abbasa delegasiýasy bilen şol bir ýurtda gepleşik geçirýänligine garamazdan bu hili böwsüşüň bolup biljekdigine kän adam garaşmaýar. Zelenski gepleşikler dowam edýän wagtynda telewizionyada berilen çykyşynda bizim toparmyz doğrulugyna konstruktiv häsiýetde işleýär diýdi. Gepleşikler ören peýdaly wekiliýetleriň işi dowam edýär diýip olaýtdy. Ýöne biz şu gün hyzmatdaşlarymyza näme diýsek-de bize urulýan zarbalary durulmak üçin Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň hakyky buyruk bermegini kazanmak gerek. Bu uruşy kim getiren bolsa şol hem onu ýygyna alyp gitmeli diýip Zelenski aýtdy. Abbasa resmiýetleri Saudi Arabistanyň duşuklaryň öňü ýerasynda belli bir derejede optimizm bildirdiler. Meniň pikirimçe siz birinci gün Saudi Arabistanyna käbir hakyky ilerlemeleri görürmükäňiz diýärnip Abbasanyň wekili Steve Witkow 22 martda Fox News neşrine aýtdy. Kiýew we Moskwanyň garaýşlary has hesaply boldy. Iň aňyrbaş netije ara kesme. Ýöne bu entek belli däl, sebäbi gepleşikler bir gaýlap dowam edip biler diýip siýasy analitik Serhiy Taran Azatlyk radiosynyň Ukrain gullugyna beren interwýusynda aýtdy. Meniň pikirimçe göz getirip boljak iň ähtimal zat belki-de atyşyň besedilmegi bilen baglanyşykly käbir tehnik jikmejiklikleriň işlenip düzülmegi bolup biler. Soňra olar teklipler görnüşinde Kiýew we Moskwa we Washingtona ýygyna iýerler diýip olaýtdy. Kremlň medeniýet wekili Dmitri Peskov Azatlyk radiosynyň islenilmeýän gurama diýilip yglan edilen we netijeli gadagan edilen ýeri bolan Russiýada ýakyn wagtda alalaşyk baglaşylmak baradaky islenlik umyda sowuk suw sepdi. Hiç kim ullokan umyt baglamaly. Öňde ören çynlygy düýpli işler bar. Biz jikmejiklikleri seljermeli bolar diýip ol 23 martda döwlet telewizionyasına beren interwýusyny aýtdy. Biz häzir diňe bu ýoluň başynda diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Rus we Ukrain diplomatlary göni ýüzbeýiz duşmagy meýilleşdirmeýär. Muňa derek Abbasanyň bir resmiýetiniň aýtmagyna görä gatnaw diplomatiýasy esasynda olaryň her biriniň Abbasa topary bilen aýratynlykda duşmagyna garaşylýar. Synçylaryň käbir munyň Gazada baglaşylan alalaşykda ulanylan we bir näçe aý çeken gepleşik modelini çalymdaş bolmagynyň ähtimallygyny aýtdy. Şu aralykda geçen gyýysky wagtda Gazada baglaşylan alalaşyk bozulana meňzeýär.